Çıkışlarda Türkmen, Rus we İngiliz dillerini aýratyn kitaplar görnüşinde neşir edilen eseriň möhüm ähmiýetini otaly. Hormat prezidentimizin belleşi ýaly, Günnägüriň beýik akıllary we danasy Magtymyly Pragy özüniň çuňur pekim paýhasy ýugurulan goşgulary bilen insan kalbyna baky ornaly. Magtymyly Pragynyň döredijiligi öz döwrüniň durmuşynyň ähli meselelerini öz içine gurşap alýar. Akıllar şahyryň bu ýygynysyna oň edep terbiýe, alim bilim, ahlak, çağa terbiyesi, ula hormat, kiçä sarpy, insanperwerlik, dostlyk, mertlik, gahrmançylyk, watançylyk, milli döwlet ýaly felsepewi garaýşlaryny türkmen tebigatyny beýan edýän şygyrlary saýlanmaly. 17-nji maýda geçirilen Ministrler Kabinetiniň meclisinde hormatly prezidentimiz Türkmeniň beýik ogly Magtymyly Pragynyň doglunyň 300 ýyllyk münasibetli Magtymyly adly kitabyň çapdan çykanyny, onu akyllar şahyryň umumy adamzat gymmatlygyny öwrülen goşgularynyň ýerleşdirdiğini noktada. Bu kitabyň ilkinji sany gahrman arkadamy iberli. Bu eser pekim paýhas ummany Magtymyly Pragy ýylyna mehriban halkymyza münasip sowgat boldy. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne milli mirasymyza sarpa goýmak, watanymyzy mundan meýlekde özgertmek, şan şöhratyny we halkara awraýyny artdyrmak, Magtymyly Pragynyň ömrüni we döredijligini, edebi mirasyny öwrenmek hemde dünýä ýaymak ýaly ýaş nesli beýik söz sadynyň dünýä nutgalyk döredijligine şäksiz buýsanç, söýgi we hormat goýmak uruhyna terbiýelemek maksady bilen şeýle-de Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň Magtymyly Pragy hykynaky goşgutyndan ugralanyp 2024-nji ýyl ýurdumyzda pekim paýhas ummany Magtymyly Pragy şygar bilen geçýär. Magtymyly Pragynyň döredijligine ýetadi temalaryň birem watançylyk temasydyr. Dogduk mekana, parahaçylyk we awadançylyk, berqara döwlet gurmak taglimlary we halky agdyberlige çağırşdyr. Magtymylynyň watançylyk mowzugyna ýazan şagyrlary 18-nji asar türkmen we türki dilli edebiýatyň üsmüňine uly täsir edip, geljekki şahyrlar üçin ýolboşly edebi mekdebi urulypdyr. Muny Gahrman Arkadamyzyň geljekde Pragynyň usursuz zekine täzeden baha beriljekdigine, oň şygyryýatynyň hakyky ruhy gymmatlyklarynyň dawralan ýany baradaky hoş habary elim jahyna ýaýradyp, durly dillerde öňküsünden hasa güýçli ýanmyjykdygyna men puqta ynanýan ganatly sözlerem tasdiqlaýar. Bularda ortadan maksatda bu ýysançly çykyşlara ular merli. Gahrman Arkadamyzyň arkadaly gahrman serdarymyzyň ýolbaşçylygyna bugun şahyryň şygyrlary türkmen okuyjysynyň çygyryndan çykyp dünýä dillerine terjime edilýär, dünýä okuyjylaryna ýetirilýär. Magtymyly Pragynyň eserleri halklary dostluga, özara düşünşip ýaşamaga çagyrýan. Dana tamyzyň şygyrlary ýaş nesliniň gowy dünýä garaşly nesil bolup kemale gelmegine uly ýardam berýän şygyrlary bardyr. Sahypalaryna ýerleşdirilen şygyrlaryň, suratlaryň mazmunyna muny aýdyn göz ýetirýärsiň. Magtymyly Pragynyň şygyrlaryna jemgyýeti pek ahlaklylygy, mertebelligi, adamkärçiligi, söze ıgrarlylygy, zähmeti, edebi çağış bolup çykyş edipdir. Köňlüň dili bilen gürleýän Magtymyly atamyz öz sözüni älim sözü diýip kämil insanyň sözdigini işaret etýär. Her bir insanyň ruhyny we kalbyny päkize saklamaga, ymtylmagyna täsir etmäge çalyşýar. Öňe sürilen pikir her bir goşgynyň mazmunynyň esasyna jemlenýän, ýagny bendiniň ahyryna aýdynlaşýar. Aýdyr Magtymyly sözüm älemdir, nesihatym uly ile ilmdir. Dana atamyzyň şygyrlary kitabyň söz soňuna Magtymyly atamyzyň şygyrlarynyň esasyna alınıp barlan ilmi seljelmeler, şeýle hem bu barada ilimde heniz barylmadyk, ýörelmedik ýoda barada gurrun berilýär. Magtymyly Pragynyň dörejiligi türkmen ruhyna düşünmegiň altyn açardyr. Magtymyly Pragy watan hakda söýgü bilen söz açmagy öz atasyndan öwrenýär. Magtymyly Pragynyň poeziýasy düýüniň, şuňunyň we ertiýetiň poeziýasydyr. Şular ýaly türkmen ilminiň, türkmen toýunyň toýlanýan günlerine Magtymyly Pragynyň eserler ýygynysynyň halkymyza gowuşmagy bilen siziň ähliňizde Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza, hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyzy ýene bir ýola tüýsürekden utlaýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzyň, hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, alyp barýan umumy adamda behwitli işler el mydama rowaşlyklara götürensin. Şu kitapda
Şahirin adamdat paýgatyny özüne siňdirip bilen taýlandy goşgularyndan 271 anty yerleşdirilipdir. Kitapda arkadagy gahrman serdarymyzyň, hormatly prezidentimiň Magtumulynyň şu kitaba giren goşgulary hakynda aýdan şeýle sözleri getirilýär. Günnogorun beýik akyldary nati Magtumuly prawy özüniň çuňur pähim paýgaty ýugurulan goşgulary bilen insan kalbyna baqy orun aldy. Kitap Şahirin insan kalbına baqy orun alan meşhur Türkmen binati äleme belgilidir. Goşgulary bilen başlanýar. Setirlerin akyllygy, belin tıjyda okuluşy, dağın daşlaryny tartyryp gelýän tiýilleri ýa-da birdenke bulu diýaryp dünýäni tiýil tu edýän öýlençini atladýar. Tetwirlemede ýurdumyzyň günnögoruny, gün mataryny, ilerisini, gaýratyny gödeňine getirmäge maglumatlary bar. Tabigaty beýan edýän setirlerin her birine anyk bir maglumat bolup okuyucu şol hakda köp wagtlap pikirlenýär. Şygyr setirleriniň täsirinden çykyp bilmeýär. Magtumuly pragynyň käbir goşgulary ilki hyýalyna gelýär, ýaňy koloniýaly täzeden öz dünýäsine alyp gidýär. Şahir hakynda dörülen iň ajaýyp eserleriň biri hem gahrman arkadagymyzyň aýdyma urulan Pähim paýgat ummany Magtumuly pragy atly goşgusy boldy. Gahrman arkadagymyzyň aýdyma urulan Pähim paýgat ummany Magtumuly pragy goşgusynyň Magtumuly saýlanan eserler sowgatlyk neşrine yerleşdirilmegi bu kitabyň awraýyny hatda artdyrypdyr. Magtumuly saýlanan eserler atly şu sowgatlyk kitaby okanyňy Pähim paýgat ummanyna arlaşýanyna muhaddeslikler hakynda oýlanýanyna buýsanýardyň. Magtumuly pragynyň edebi mirasyny paýgata urulan goşgularyň dünýä tanıtmakda ägirt uly tagallalar üçin Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymda we arkadagy gahrman serdarymyda tüýs ýürekden çykýan alkyşlarymyzy aýdýar. Bu ýollaryň janlary, belent başlary aman alyp barýan döwlet işleri hemişe urwaşlyklary beklensin. Sag bolun. Belenşýaly Türkmenistanyň garaşsyzlygyna eýe bolmak bilen beýik akyllaryň durnukly we elwaşdyk döwlet halkymyzyň asuda we awadan durmuşy baradaky arzulary hasyl boldy. Soňky ýyllarda şahyryň dördüjülük mirasyny dünýäde giňden wagt etmek we bu urda halkara hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmak boýunça ýurdumyzda giň gerimli işler alınıp barlýar. Türkmenistanyň prezidentiniň degişli kararyna laýyklykda 2024-nji ýylda beýik şahyryň doglunyň 300 ýyllygy ýurdumyzda we halkara derejesinde giňden belenip geçilýär. Köpet dağın eteginde Magtumuly pragynyň äger tuly heýkeliniň gurulmagy we hormatly prezidentimiň gatnaşmagyna dawraly ýagdaýda açylmagy beýik şahyra ulusar goýulýanyny, oň ömrüniň döredijlik mirasynyň häzirki we geljekki nesiller üçin görüllü bolup durýanyny aýdynlygyny tasdiqlaýar. Türkiýe medeniýetiniň halkara gurulma tarapyndan 2024-nji ýylyň Türkiýe dünýäniň beýik şahyry we akyllary Magtumuly pragyny diýip ıglan edilmegi, Magtumulynyň golýanmalar toplumynyň UNESCO-nyň dünýäniň hakydasy maksatnamasynyň sanawyna girdilmegi, şeýle-de Magtumuly pragynyň doglunyň 300 ýyllyk bayramçylygynyň UNESCO-nyň gatnaşmagyna beleniljek şany seneleriň sanawyna girdilmegi, Mustafa şahyrymyzyň döredijliginiň dünýä derejesinde ikrar edilýäniň sutnamasydyr. Şeýlelikde Magtumuly atly kitap giň okujular köpçüligine niýetlenip Türkmen döwlet neşriýat gullugy tarapyndan ýokary çap usulyna neşir edildi. Oň bezeginde Türkmenistanyň Döwlet Çeperçilik Akademiýasynyň gaznasyndan suratlar unaranly.